O yollaş kömekçi restoranlar. Yani men kömekçiler. Ene özüňiz bilýär, biriňiň sag elim, biriňiň fol elim. Allah. Yaş hünärmenler, yaş dehinler. Ine bilismedýär täzeli bayramçylygyna ýetip geldi. Bu täzeli bayramçylygyna näme tomoşaçylarymyzdan bir täzeliklere, täze değişmelere garaşýandyr diýen elbetde. Diýmek täzeli bayramçylygyny öňkülerdenim hap soğukly, dawaraly, gyzykly geçirmeli. Awa. Näet geçirmeli. Näme tekligiňi ba aýdy berin. Yollaş restoran. Ha. Şu täzelik ütköşük bolmaly. Awa. Saatlıklı, soğukunlu, sağlamlı geçirmeli. Ay, bolýar. Şuwelňli bolmaly lazım. Yollaş restoran. Bilýär onu, şu bölümli bolmaly. Bir wagt kelýärmeli o. Onda başlara teklif. Teklif var mı? Aytaymy? Ayt. Aytayjak. Ayt, näme? Teklif var aytjak abi. Aytyp goýber, näme teklif? Aytyp goýber ya. Aytjak goýber, näme teklif? Aytsam ayalma bilen garpam soğuk paýlama çagalar. Ana onu çağırdı bilýär o. Bir başga teklif ýokmy? Bayrak, bir gowy teklif. Yollaş restoran. Yine bir teklif var. Ayt näme? Yine şu saatlıklı, sağlamlı günne Oh. şu arsamyzyň ýanyna bağışlamyda aytyp o goş gokuyanymyz goş gokap. Şeýle bir tansçylarym tans edip Bol, sağ ol. O kelýändi baýam o pikirle. Başga teklif, başga. Başka teklif var. Näme teklif? Neme aytaydım mı ki? Ayt. Aytayjak. Ayt. Aytyp goýber. Ayt. Ayt näme teklif? Aytsam garda suğullar gelýär ayalma. Aytully. Awa. Şonu köp ayalma bolup soň paýtuny diňe suğulmuşdy. Bolýar gerekkä teklifim. Näme çäsinde de? Sen näme çäsinde? Yollaş restoran sizden bir 2 ýaş kiçik diýmesem. 2 ýaş. Sen näme çäsinde? Men 1,5 ýaş kiçik. Sen da minniň wagtynda eken ha. Men näbilýär, sen ýaşyňyzda. Yantron otm, yantron. Yehinim öldüm. Senin ýaşyňda menem kömekçi restorandym. On gelip restorama diýdim da. Yollaş restoran. Näme teklif gerek? Näme boluşdak teklif gerek? İýdirek teklif bar, beýdirek teklif bar. Olar ýa teklif bar, bular ýa teklif bar. Daş tugurum teklif bar. Sizde näme? Teklif ýok sizde teklif. Kä wagtda bar ya. Gerekkä teklifin, gerekkä bolýar, sag bolýar, ýok gerekkä olar teklif duruversin, teklif bar tapşyrýardym. Ay men rakamma soňa wagt teklifim diýip başladylar, ama teklifim gelýär diýip. Kömekçi restoranlar. Onda ikincide de hiç ýyl teklif ýok da. Diýmek, mende gowy teklif bar. Şeýle bir gowy teklif bar. Şeýle bir yollaş. Näme teklif durýardy? Näme? İki gidim teatrdan çykyp ýany. Onsoň, Yollaş restoran. Men ýaňy öýlendim ha. Bu gele meni işden çykdyýsan bir hilrak bolýar. Biz hükman tapar dörö. Yollaş restoran menem täze işe başladım ýaňy bir teklif üçin işte. dur. Ya bir teklif tapar. Bolýar, dur. Näme? Men teatrdan çykyp ýany, onu işden çykyp diýmokdy. Teatrdan köpçüligi gitýäňi. Hawa? Adamlaryň arasyna köpçüligi bar ýaňy. Hawa? Şu adamlaryň teatrynda näme istlegi bar? Näme pikirleri bar? Şol bilmeli. Ha özüniň teklifi bar mı? Onsoň şolaň pikirlerine görä bäze bir teatr bayramçylygyny guruna bir teatr döredöwersen. Ana teklif. Bolýar? Bana. Onu wagtymyz çäkli. Onu gelip maňa teklifini aýt ýany. Jaň edip aýtdyň adam bolýar, SMS ýazdyň adam ýa elektropoçtany taşladyň adam bolýar. Derrew siz gitmeli, işe başlamaly. Hükman. Awa ýene bir aýtsa. Funma diýişgär gözlükde bolmaly. Gözlükden tapar diýär. Tapardyň. Bar ondan. İşe bolýar. Derrew işe. Göz berelim. Bar ondan, git ber. Derrew. Git verelim. Git. Biz gidäýçe. Git ber. Hadi gidýär. Ay git ber da gitse bolan. Gitdi oturma ben ha. Derrew. Hükman tapar. Yollaş. İş korkudum bana, iş korkudum. Tapar. Derrew tapın, derrew. İşe gitmeli, işe. Çal, derrew. Vah, senin ýaşyňda da men ýantron okdum ben. Men ýüregim ýarlaýan bar işden gidin diýdi bolýar. Yok, olay benim yüreğim ağrıyor. O men näme täze geldim ha. Olay sen teyze geldin, sana da kıyır, işten çık diye oturuyoruz. Onda bara biz tomoşaçylaryň pikirini öwreneli. Yürünü bile giderler, gözlerler. Gör. Dur ha. Ha?
Bile gitmeyen o sen o tarafa git, benim bu tarafa giderim. Şakanın içinde bir yerde de duş var. O bollunu meni yora vereceğini. Ay Atacan, Ha. men bu tarafa diyen, sen o tarafa diyen. Tafa ne men bor men o tarafa olsa o tarafa giderim. Bolyanno seret ağda saymatın. Aho men ağdaş var ne sen etek işe giyişmek başa görüp gördün ha. Assalamu alaikum. Täzeýler gutly bolsun. Sen öz isteňiz näme şu täzeýler? Täzil goýladyk bu teatrlara köp barýan. Şoýlyglar goýarýan, televiziýonlarda tahnalar görkezdiň telewizor öňünden turman goýrar. Onu gülkül sahnalar goýurýan hazır. Teleýaýlymyň öňünden aýrylman görjek. Aýrylma görjek. Ay bolly. Ay sağ ol. Men bunu belledim. Bor sağ olun. Sağ ol. Men endi başgalaryn pikirini bilen. Bar. Assalamu alaikum. Bayram täzeýler gutly bolsun. Ene biz şu teatrdan bizim restoranımız yürüyüp tapşırık verdi. Şu dedi tomoşçuluğun içine gidip özüründen soran şoluk näme wadi bolýan. Ene täzeýler zamanna o näme görkezsek siz ha göwrüňizde has jaý bolardy. Täzeýler samlagym gülkül sahnalarına köprak boldy degişmeler. Özüme atlyklama teatrlara barman goýurýar. Hawa hoş wagtlama çağatçylar. Onu men belleýin. Ul sahnalar köprak bolsun. Hürmetli arkadaşlarımızın taýyryna ýurdumy güllä göleme. Ýurdumy paragat bolsun, altyn tasmanlyň aşagyna taýlyp bilen hemede düşümli ırklarly ýerler bolsun. Täzeýlerimiz düşümli bolsun. Täzeýlerimiz öňküden gowelsin. Hormatly prezidentimiziň can sag bolsun. Ýurt tähwitli atanda tähmetli alyp barýan işleri rewat salsyn. Täzeýil şoğunyna Haýtmurat Turdiýew bilen Asyl Garadyň degişmelerini görsek hasam gowulardy. Täzeýiliňiz gutly bolsun. Düşümli bolsun. Köprak degişme sahnalar Birim şu aýdyşy gaýdymlar aýdýar. Degişme sahnalar köprak bolsa hem aýdyşy gaýdymlar. Doğru dämi? Hem belli awalaýyn. Oo. Köprak degişme sahnalarını goýberse goýardy. Bayramçılığa köprak verdiler. Hormatly prezidentimiziň can sag bolsun, başı dik bolsun, ýurdumyzdan awat. Toylarımın bedeli aydımta şahanda gülkü sahnalary, artistlerden haýyşymyz da täzeýille halipa artistlerini mysal üçin Oradul Abbas'ın değişmelerini görkezlerini tezden haýyş edýäris. Hoşar bolarsyň. Salamjyň. Yetim kömekleşeýin. Agyrdyr. Ýa-da täzeýle toňgudak gördüm. Hawa taşky. Ýeneçe bizim mara teatr artistler bolup bara toňgu taýnakly tomoşaçylar. Ýagny size. Indi siz bara şu täzeýle toňgudyny haýta artistler görmek istäýär. Täzeýille täze kinolary, oýunlary, gülkül sahnalary isleýärse. Assalamu alaikum, men teatrdan. Wa alaikum assalam. Näme? Menem tiyat. Ey, Sen mi? sen näme işleýän? Sen näme işleýän berde? Men adamlaryň pikirini bilişdirdim. Şu wagt gelip ýanja oturup durşum da. Sen pikirini bilip tutak gelip oturamak, sen restoran sana bara kofişlik goýbermedi o. Sana bara tomoşaçylygyň istegini bildik goýber. Gel geç otur. Häzir maslahatlaşalım. Sana da häzir kofe buyuroy nädir? Eywa, ey senim. Howa bildingmi? Näme? Tomoşaçylygyň istegini bildingmi? Ha, o bildim. Gülstan Sewda Amerikada vardım. Ay hemmedi näme diýip bir agyz da hemmedi. Ey goňol. Ey, restoran sana tutdu. Ayt, hemmedi adı. Ýöz vur ýok. Alo, hawa restoran. Diňleýän. Ho, yazdygam belledigem hem işler etdigem gül ýala gadyr SMS buğradan Barardy elektron poçtada. bolýa. Bolýa uğradı ýanan. Näme diýär? Telefonun naçyk haýjak bolup barýar. Bäh. Oğlum. O, yaman evet var. Gahar gelip oturuyor mu? Kıssa oturuyor. Mene poçtada uğradyň. Boldy. Bäh. Bu täze şeyle bir kızık bolsa gerek ha. Şonu aýtsana. Gatyrdıkly bor. Ne diýip bolsa? Täze ýyl 2020. Täze ýyl, gelsin täze ýyl. Şatlykdan soğuğundan dorsen täze ýyl. O artistler!
Oho. Bu artistler nerede o? Men berde. Bu orkestram yerine gelmenler abi. Ne olay? Artistler. Men berde. Böyle berde olsun otur ederin tek. Bunlar nerede ha? Hiç de tayin ne aleken ha? Artistler hansiz? Artistler hani. Men berde diye. Böyle aşıra berde olsun otur eder tayin ne aleken gördün mü? Sen aytmırdadım. Karış yadır, karış. Kömekçülüm. Atacağım. Hey gel vera, gel. Nerede getiriyorsun o? Hiç de tayin ne aleken hani? Hani artistler, hani orkestr. O ne me ol? Ne mi? Ne uyhan artistler. Men ne bileyim, men sana tayin ettiydim ha. Han çağır. Han çağır ağa. Kaydı çağır ol. Çağır verdi, va çağır deydi, va çağır ağa, va çağır verdi. Dır, bol ya, dır, çağır verdi hani. Çağır. Han, dur, geplime, cevap verme bana. Ay tuğunun borttur ha. Narzan. Çağırına arsan bedap bollar. Men işe gidecek hala. Arçanı katoğudan edepsiniz. Oo, kata odan valla. Berekella. An men boyun bağımı getirsene. Häzir getirecek boyun bağını. An çağırlar. Onu men işe öğreyin. Ata, Melikan koşkusunu dinleyeli. Dinler oğlum. Han men onu oturun istedim. Hani? Ayazvava gel seni arçamızın güzelliğini görsene halkımızın ak yolunu arzulap körpürere soğudunu bersene. Ay berekella. Nazan getir de çartırak rahatlanmayı. Hani? Yo bu değil. O bu değil mi ki? Beylikini getirdene. Anne arçana bedap bolluk. İnnenin boyun vağının metredi. Yo bu değil beylik kılay beylikini getirdene. O soğuk ot verenin. Aynen var. Getirdene şu soğuk ot verenin arttığını. Hani olmayacağım dedim. Ne mi kaka? Boyun vağını getirdi yani o. Bey vallahi. Çatırak getir. Yo bu değil o beylik. Ece, kaka mene gittim. Bana. Ne mana? Bana boyun vağı benki. Şu mi? Be. Ne molay? Ne mollu? Yine. Men boyun vağım. Şunu yiyeceksin bana soğuk ot getir. Bunu ecem bana soğuk verdi. Yo, bana- Durun, siz şu boyun vağı diýäňiz mi? Oo. Bak men sizin ikinize de meňdeşe soğuk verdim. Sen kaňyrda eplengice dura. Ay şunu getir diyen o. O dirru getirecek. Bana getir. Ay men gittim ho işe. Yo, bular bile başkaça uğraşmadı. Men şun kahır metirmenip var abi. Ölümü işe başladım. Han çağır verdi. Dır, cevap verme bana, cevap verme. Bularam yok ha yani. Ne ettim kam o, no. Böyle hanım çağır şükran onu. Çağır çıkır o. Böyle hop et durma, dır. Bereketla. Ay he len seyit. Aynen bu bol ya. Ay bereketla. Ana tuğulma. Aha. Bom. Ay. Bol ya. Akıllı çaylanın öyle. Enengre yırtayman bol ya mi? Bom akıllı çaylanın arça aylanın. Ana bereketla. İde. Aha. Çağır bir de çağırlar tehdiler satın aylanmana var ya. Ha bol ya sana manca gitkelin barın. Hüyten işe gideceğin ok mu? Ya benim gidecek haline geyinmez keples kurtardı ondan gideceğine. Kovuryan keplesin mutlu. Bol ay. Elektrik zamlarına götürüp gidiyor.
Ana, kapinap. Ordum. Ya orduysa buraya qahar metrede bir direk diydi yani ben etmem. Sırana mı tuttum, ütüğüme tuttum, Mehmet tuttum. Hemme atlar gülüyani. Çırdım. İnnar kıynıysa gidip bilyen. Oho, asra onca hedinlik. Yo, qarasına üç çıkış etmir birader. Yo, Yusuf şun täze görünüşün etdik. Men häzir aýdaýyn adam ýogum boldy. Bolýar dedim aýdaýyn. Onu ýöreýin men. Yo, siz onun gurrunuňyzy soň ediberin. Bolýar asra oturuňa qarasına, ýollaşsaňyz qarasına artistler gelsin häzir. Yo, bular bilen başgaça görüşmeli. Jogap berme. Dur sen. Net istemeli. Konsert başlamaly. Hani? Konsert başlar. Hani? Kim? Hani? Näme hani? Murat. Murat Uraz Muhammed. Özüňiz näme o da Gaýt jogap berme maňa, jogap berme. Dur gep bilmän dur. Akdyr näçe aýtdym ho maňa sen aýtma o teatrda da ýazgymda. Ozal özüm ýetişemeýär o näde diýäňi? Doğru Murat gayratda daýdan çağalar 1 ýyl bäri garşy götür. Bunna soraýarlar menden aýaz baba gelen. Ay şey diýäňde ikodyň arasyna goýan tanarlar o uzun görýän eşige mul bolýar o. Bular ýa-da ýatjak bolýar bilen gayratda. Bolýar bar da kıssa ýöne bolýarmy? Hoşgada doğru garaşy götürler bu. Barany gelir. Dere uçkol bar gelýärdi. Çağalar aýaz baba gelýär. Bolun başlar. Kim gelir, ayaz babamız gelir. Kim gelir, ayaz babamız gelir. Uzak illerden täze ýöle getirdim. Garly dağlardan size sowgat getirdim. Kim gelýär, ayaz babamız gelýär. Kim gelýär, ayaz babamız gelýär. Kim gelir, Ayt balam aydan hani. Oturma ayda. ayaz babamız gelir. Ay tuveleme. Salam edir çağalar. Haven uzak yerlerden siz için yerite sowgat alyp geldim. Ananna çağalar men ýene de barmal yerlemken. Ana sowgat getirdim özüňiz paýlaşardyňyz. Ananna men aýeredim onna. Aýaz baba haýyş etjek özüňiz paýlaýyň da hellemer garaşdylar. Uy, huzum vurdun. Bir de koskaýtman rabular. Ha. Ýatdan çykaraýtdyn muny. Paýlaýmalar özüň. Hani? Ay men körpezinden başla. Uy, uçapdyra. Ananna senden başlaýar. Turda ýerinden çık. Aýda oğlum. 8 Mart eneler onu. Ha? 8 Mart eneler onu, 8 Mart ayarlar onu. Ay näme oska öwretýän muňa? Näme? Näme 8 Mart o? Täze ilwarda 8 Mart bar. Aýdýarlar. Tädirňiz dowam etdi 8 Mart. Uy täze ilen soň 8 Mart gelýändir ha? Ay bolýar wala, ay tuveleme. Göre kimi meňde beýle bolup durýar. Ha, kadyna meňden durýar. Gaňa da sowgat berender. Şunda ba. Hançany näçe sen aýt, onuň sowgaty tapartdy. Aýaz baba gelsene, arçamyzy görsene, bir goşky aýdaýyn, sowgatymy bersene. Ay ho. Ay näme goşkaýdar öyle? Ay şu boýuňy tanaňa goşkyna kamana. Ne çaýdyrys ne goşkaýtma diýip saňa. Bolýar aýaz baba. Ha, uy ho. Ne çaýdyrys ne goşkylar känetdik. Ay doglaryň goşkydan aýrylmadyňlar. Aýtmalmaz. Fatat bere bolýar saňa da sowgatdy. Alan taýyň sakladyn. Hawa körpäňir kızyn näme sowgatdy aýnadyň. Alwala ne diýetdiň? Ay tuveleme. Hani? Seň adyň näme? Men adım Alıbaba. Ay tuveleme. Näme goşky taýnadyň sen? Intep men goşky möwrep betişmedim de ayaz baba. Öwrep betişmedim? Ne men şuna hat ýazdım. An muny açyp beremini? Getir. Gel, otur bana, otur. Tuveleme. Gel ýipek gyzyl reňki. Şille eýme, aşgawatyň täze çykan eýmes. Näme gülli ýipek oğlu? Ay, aýtmadyňmy maňa? Men näzmadım. Ha? Ejeminki. Saýsy. Ayın gözüne tutne dip bolsa çağlar. Mun beýdan geň ormaňa ýitmeli ýaly tilýän zat al. Berekeller. Vay. Hanana sen moşkyň ýerde?
de men öz goşgum özüm yazdım. Ay sen de yazıp gidip oturdun altı goleme. At. Şunu den olsun. Anına kalın. Salam sana Ayaz baba. Mening adım Ali baba. Böyle. Soğudumu salıp kava getireydi Ayaz baba. Ayaz baba gelecek mi? Bana soğut verecek mi? Ya da geçinciler kakamalar verecek mi? Oy tutu oleme. Benim için farkı yok. İsa soğut geliyor. İsa soğut geliyor. Soğudum çeyreğin kutlarını isen pulundan versen boluyor. Boy! Ha! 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 Verer sağolun, verer. Ananı ne sivetsin soğudun? Ananı ne sivetsin cürlette çalla geziyor, barvalap. Ananı çağalar bizim hoşlaşması vaktimiz geldi. Vay, kakımay mı? Kakı mı? Men yalını kakını menges Ayaz babalar kendir. Hava, çağalar onunla men uzak yerlere yine de barmalı. Ana gör, kakını mengiyanın dandır sesi. Bor sağ olun onunla. Kimgeler, Ayaz babamı diyer. Kimgeler, Ayaz babamı diyer. Yok. Mıradım yok. Çağır verdim yok. Çağır verdim. Koy bolya. Çağır dedim mi sana? Derrol çağır gel. Nire çağırayım ben onu? Usta, konsert başlamalı hazır diyen. Bal çaltıra çağır. Bal derrol bar artiste çağır. Bal gel bolya demedi. Gel ver. Han böyle ki. Han o dinan artistler. Değil mi? Gulşat neydi Gulşat? Gülşat. Tere yıl geldi. Bolli, hemme de tayar. Şuunki bayramçılıkta men in Bolli? Yaşıl ulle ha? O kimden mengdeş koyunun mi? Ho. Neme kiçimet bilece oturur mu? Mengdeş koyunup ha? Vay borma yüzden. Bilece oturur kurrung da ne? Bolya. Borona menem baryan. Mengdeş koyunurt mi? Ma yetem geyver. Yaşıl güllüğünü. Ana inne bolonlarda. İnne men katüt köşük. Renkem yüzüme gelşip çıktır. İnne aşılar real renkte koyunup tiyatrda hiç kimde yoktur. Ana yüzüğümün karşının renkem koyunuğuma kavat gelip çıktır. Göremin bola işini. Fikirlerim çeydilendi hatta be. Ay. Ya da odanlığıma başıma eğleniyor da. İnne men tayar. Gidiversem ben bolya. Gül ittirme bar derrol Gulşat tağır banım çağır. Düşündün mü? Derrol çağır. Hem time oturlar. Bar. Çağır usta. Hava. Kalk bar çaltıran. Uy sinema. Yok, men qahırlanman isi başlayın yani. Yok, menden näle kelmey. Men özüm qahırjam kadiyadım. Han beyle kömekçini edip. Ey, gel ver, niyde getmiyorsun? Gel ver. Nämiş yapıyorsun? Berkel. Han orkestr. Orkestr bady, an orkestr.
Ninneni sorayan. Bir derre salt tap gel bar orkestri. Bir derre olga. Gelime saltırak gelecek oradan. Tut olar çağırma. Gelin ay gel belki. Bunlar kim? Bunlar men getiren oğullar. Men şu aydan zadımda var ya bir gülmeli yerini biliyorsunuz. Hay asra. Dinle. Bir ayal var ekin vurşuyla ağzı yüzü yasız böyle. Ağzı yüzü yasız böyle ya da onun ayalı bir gün eğerin onu bir tabak nahar getirip koyup duruyor yan adam diye bunu dağıt gör pah gör. Tağamlı ortaya ayalı ne dedin molya diye. Hey. Şu taydı değil o. Ne dedin molya diye. Men 30 yaşlı versen bile bileli asas gör. Ne setangan naharlar setem. Men bir süre naharma yekeze taparım şey diyemedin deyip durdu. Ana komşundan getirip durun naharı. Bolcak mı şey? Ay bolya qarasın otur ara. Yeni bir var. Bolya soňurun bir asra, soňurun bir ay bolmady. Awo. Neme diye? Neme de şun? Dur. Ana yadını çıktı. Neydi? Yan neme urulmaz mı şu tayda? Erayal kişi öyküllü oldu onu. Dur o taylarda değil. Bir cegede sonunu deydim abi. Şun yanında men qaharım getirdi yani o. Elim şeyderin. Onun ol adamsı var ya adamsı ikisi guruluşa nokta. 2 gün mer bir ne edip görünmüşler. Onun adamsı var ya ertesi saat 5'te dağdan turup işe gitmelken ol ayalı bilen guruluşmasan var ya gurulmayanım özünü bir hilek görüp hatsaga siyat beren molya diye adamsı. Şey diyen, ay bolup durur mu? Ertil men dağdan saat 5'te işe gitmeliyip ayalını verip durulur. Onu yatıp durulur ertesi gün böküp turup yerinden tursa saat 10-11'in yardı ya. Vah men turuzmanlar ne diýär bir turuzman gidip dur deyip yassanın yanına sereste yassanın yanına bir hatsaga dur diye. Taqati saat 5 boldu. Tur deyip onu ýalyp gidip dur diye. Gör. Näme boldy? Yo indi men göre bereýin. Indi şu iki tansakda yollaş. Näme boldy asra? Bir ömrüne bir haýyş edýär. Bitirer. Bitirsen yo men kovulukmas gystan yani yerim maly barmaly nemem bar. Ay bolya asra otur senin tega konsert başlany asra. Nire var ya? Sizden biz bir yer veriyorum bar. Bir yer verin var. Asra. Ana gör. Näme ýifir taşan oldu. Bir yerinde ol çatıra. Asra oturam. Gayret et otura. Asra oturayam. Otur gayret et. Taşdyn otur. Yo bulan birem bilen o. Deret iyem yarım saat boldy. Han artistler. Yo bular bilgeçdeýin etýärler. Net gaharmaýsa size gownan bular öler. Aslında bu artistler maňa garaşmaly. Aslında maňa garaşmaly olar. Han kömekçim. Atacan. Gel. Han artistler. Artistler neme? Gelen ok mu? Gelen ok gerek. Hani? Gelýär. Gelmesin. Maňa gaýt. Ýeke artistler gelmedin. Erti bir ýürüň geldi. Bolýarmy? Men sana tavsirem. Artistden bari yer verir oturur. Çıkış etken artistden tayin olur. Orkestram yerine oturur. Sonun son bana can edersin. Şunun mu? Kim artistler tayin olur bana can etsin. Ondan sonra benim görürüm gelmeli mi ya gelmeli mi? Neyle kolay mı? Gepimem düşünürüp yetişmedim. Esselamu aleyküm edili adamlar. Salam aleyküm mehriban vatandaşlar. Kahraman arkadağlı vatanına toylara ulaşan edili illeşler. Garaştan bakı bir taraf vatanımıza teyde yılı geldi. Yüzleri nurana yürek döşlenmedi. Bu barlığa mahsus gödüllükler sizin durmuşunuza nur çaytın. Arzularınız amal bolup, maksatlarınız murat tapıp, ırkırlı ocaklarınıza bereket nuru yansın. Biri ilmidama acayip zamanıda asuda durmuşda yaşayan berkarar devletimizin bahtiyarlık dövründe taysız tağırlarını kaygırmayan mehriban arkadağımızın canı sağ ömrü uzak bolsun. İl yurt behbetli tutyan tutumlu işlerinin ilmidama ravaşlıklara beslenmegini arzu ediyaz.
Şeýle ýagşy arzuwlar bilen Türkmenistanyň baş drama teatrının artistlerinin mehriban tomoşaçylygymyz üçin taýýarlan dawaral tomoşasyny syn etmäge çagyrýar. Mehribanlar, täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Goý hemişe gahrban arkadamynyň saýasyna parahat watanymyzda ösüşleri betlensin. Yıllar bize şan getiriyor. Her gelen yıl ömrümüzün hasaby. Türkmen madam halallığa sığınıyor. Türkmen madam täçediniyor ansaby. Ähli ojoklarda gaýnap dur gadan. Toydur bayram, ömür hoşya ömrüňe. Täze ýyl ırkallyk adamyň bilen joşup geldiň. Geç Türkmeniň törüne. Bayramçılık diýilende adamlaryň göwnüne nähilekdir bir şatlyk emele gelýär. Ol şatlyk elbetde adamyň çagalygy bilen bagly. Çünki täze bayramçylygyny çagalygymyzdan näri hemişe bizi begendirip gelýän Aýaz baba gelýär. Aýaz baba gelir, ähli arzuwlarymyzy hatyr eder. Ine şeýle Aýaz baba biziň şu günki bayramçylygymyzda da uzak ýollan bize sary ýola düşdi. Şu mehriban artistlerimizi begendirmek üçin, arzuwlaryny hasyl etmek üçin, çagalyklaryny ýatlatmak üçin Aýaz baba öz garpamajagy bilen bize sary ýola rawany bolduk diýip hel habar geldi. Şoň üçin mehriban artistler arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny isleýäňizmi? Onna edil çagajyklygymyzda ýaly Aýaz babany uly şowkun bilen garşy alýar.
Salam Ayaz baba. Salam, salam. Salam mehriban doğunlar. Salam edizler. Mehriban adamlar. Men sizin hemmeňizi Täzil bayramçylygy bilen tüýs türekden gutlaýan. Sizin hemmeňize berk jan saglyk arzu edýän. Ediz balalar, mehriban doğunlar, jegiler. Ine şu uduk yollar söküp, şol aylanyp gelişimide körpen etili gutladyk. Ediz diyarın ähli yerlerine bolluk. Nesibemiz çekmem şu gününe Türkmenistan'ın baş drama tiyatrının üstünden geldik. Şu fırsatda mehriban arkadağımızı, bütün iyileştirmemizi Täzil bilen tüy sökten gutlaýar. Biz sizin hemmeňize arka döwlet berk jan saglyk arzu edýär. Mehriban doğanlar, geçen yıllar hemmesi şahatlık şoğunu, öňüňe düşüklere, rowaşlyklara beslenip geçti. Koy Täzilimidim, şeýle toýly günleri, rowaşlyklara ba ýyldan biri bolsun. Täzilimiz gutlu bolsun. Ayaz baba. Benim tiyatrımıza gelenliğiniz için sağ olsun Ayaz. Hem artistlerin adından sizin hem Täziliniz gutlaýar. Adatça siz çağıcıklarda soğut paylaýaňyz. Şeýle şu gün bolsa gar pamyk bilen size bizim artistlerin ýürüýte soğutlary bar. Şu Täzil bayramçylygy münasibetli taýýarlan degişmelerimiz, aýdym saatlarymyz, gutlawlarymyz bar. Hemmeten bütün halkymyza, mehriban arkadağymyza, iyil günümizde hemem size Ayaz baba. Köp sağ olun. Assalamu alaykum mehriban kardeşler, halifalar. Täzilin kutlu bolsun, düşünýär bolsun. Işiňizde hemmeňize üstünlük arzu etýär. Ha şu Täzilden bir şowkully şagalaňy bir geçirelim onu. Nime bu çykyş etýän artistler bu nerede? Çykyş etýän artistler. Where artistler? Berde. Aman. Ayo, geliler. Ay bolupdur. Kol değişmeler var. Şeyle mi? Karastur. Geldiniz mi artistler? Geldik. Geldik yolaşırız. Yine bir Täzil bayramçılarına yetik geldik. Siz tomoşaçılarımıza ne gil tayyarlıklı geldiniz? Koy tayin biz. Tayin. Ne tayyarlık? Evet, ben aköylerine bir tamdırlama geçirdiydim. Täzil ne bolelinlikte geçirden, yılın doğab sonra bolçulukta geçiyor. Bolly. Dinle. Benim mara matan. Köynüklük matan. Onun birden Täzil'le bir yetişmedim. 8. martda vereyim. Yollaş rejissör. Dinan için Täzil'le iň esasy zat näme? Oğudan bolmak. Menem şoň pikirini etdim de şoň oğudan jabal geldim-de. Yollaş rejissör. Yollaş artistler. Men diýjek bolýar adam özüň üçin näme taýýarlykly geldiňiz diýdim del ol. Mehriban tomoşaçylar bilen näme gyzykly, näme şatly oýlar getirdiňiz. Täzil haklara getirdiniz. Mine Murat kimiň değişmeyemiz var. Şu ikimiziň içimiz gyrly gülüp hem rahatça. Ýa-da bir şey diýip. İkincide de oynayat stayt adam. Şeýle mi? Bolýar bereket. Kimire güllük? Güllümüz mü? Şu taknany 3 kursak näil bolýar. Bolýarmy? Güllýal bolýar. Onu häzir tertip boýunça ýygy giderli çykyşlaryny ýerine ýetirýän bolýarmy? Bizim öz kardeşler bilen oturup da şoňa çykyşlary Bekman toplumçylarymyzdan tomoşa etýärler. Kim masramallygyny hemmedim taýin. İlkine ulu başlar diye. Halifalar siz başlar. Asra hayda. Tertip boýunça başlamalar. Men goky, näme gok etýäňiz? Tüwelime baryňyzda müýşipsiňiz. Aman saglyklymysyňyz? Näme üstüňiz, näme? O dece. Şu artistler täze bir sahnalary getiripdirler. Tüwelime. Gülküli, gyzykly. He. Ne o dece siz var ha? He. Edir şu ýere geçip otursaňyz. Awa. Bu artistlaryň çykyşyna tomoşa etseňiz. Bir baka berseňiz. Vay, ulu hewesdilen. Gogjoynaň, gogjoynaň. Halka birazcık güllürüňde. Güllürüň. O dece şu geçen halifa dedim. Nerede oturuyor? Ne şu Ha, bolur, benim kömekçim.
Men baka vermedim. Hava baka verin. Onun katı koğucu oynan. Oynar. Gelin çayını tuğuna terek. Hadi ipan. Çayını tuğuna. Çayını tuğuna diye o. Asra hayda. Ben o deca dedim onu. O decan çayını tuğuna terek. Bir daha çıkış etmelerdi. Olam onu tertip boyunca asra haydatını başlayan. Olam mı? Olam ben onun tuğrakta olacağım onda. Ben onu tertip boyunca başlayat onda. Hemen. Her bir inatan arzuy öz bala çağalarının bağıtlı olmağı. Koy yaşlarımız hareketleri, edyen edim kılımları hemmekşe nusguluk olsun. Bizim sol yaşlara goğunalıyın, beğeneliyin. Bütün halkımızı, hormatlı arkadağımızı, täze yılların tüy sürümden kutlayan, koy arkadağımızın canı sağ olsun, başı dik olsun, umumu adamızat bekbitli arıp barayan tutumlu işleri bundan beyleğem ruvaz alsın. Täze yılınız kutlu olsun. Yine şu kadar pedipsi. Bunu kadar çıkardın var, onu kadar çıkar oturmalı mı? Mümkün mü? Täze yılların kutlu olsun. Mümkün mü? Gel, mümkün. Gelelimden yağış ol doğru geldik mi kagay? Yo barayan yerine varlar o. Nirek uğur kancak. Men asır tapakkanlar geldim. Ediliyor doğru geldin gel. Komşumu verdi beni. Ha ne mi deydi? Ay komşumun sığırı teneken ol tapışıptın ha sonu. Şu iyir saklı mal orada tapyan onu göğrümünü bağlı. Şeyle mi? Kısırak orada kıyın mı oluyor? Mesela küçük orada çok kıyın mı oluyor? Yok küçük böyle küçük oluyor sağını köp de men tavukla mı gidiptir lan? Ne mi gidiptir? Tavukla mı gidiptir? Tavuklar gidiptir keten taşlar. Hiç yıl aytma da etmen gidiverip mi? Ay bolsun ne hele tavuk ne hele aytsın o ne hemen var. Yo bunu var ya edil daşa yadılan yal eder mi? Şeyle mi? Ay böyle kömür el onu gayret et. Bolya. Ne mi bir men sana var bir neyse soru var ya şu soru takik cevap vermiyor. Cevap verme lan. Avu. Avu ben cevap veren başardığımdan. Başarmasan tavuklun bolu ne kov? Bu yo yüzü berik olsa öyle tavuk. Beğerdir. Ne mi cim han neyse tavuk? 25 tane. Anık mı? Anık 25. Onu 25 kakacak. Kakay. 25. Avu. Yine 25. Dur başta öyle düyecek eksen bolmadın. Mehmet'ti bolma. 50. İkisini ayırayım mı? Hava ayıp koyar. Cüceliğine öttü mü? Cüceliğine olmadı avu. Hani ölünlüğü hakkında katın? Yoğun hat yoğun mu diyor. Ayıp koyverdik onu. O hazapta duran zat o. O neyle ayırt koyuveriyorsun onu? Ay bolmasa ne emetse onu ayıp koyvermeli orada onun için hatlaş petekleş durmadık ne emetse onu. Cücedir de avu. Ay bolya men ona da gözüm yumayın. Avu. Men takik cevabını bilmedim tapamam. O bilemem onu. Şimdi şu tok ketek bilen üyün arası neyse edimler var. Ay yo 150 kilometre vardır. Ay doğun onu sen üyüne berde olayan tok ketingen börmede oluyor da. Ya bağışla kilometre deyip bir metre o. 150 kilometre. Edim de avu. Ha 150 o ne için böyle daşla yol? Ay mellen ayağı uzla. Mellen ayak uzunluğu ormalı. Ha onu. Tok sene var 7 hadiyle biri. Avu. Ol neyse öyle kolay orada sonsa da başı bitin mi oluyor? Ya yön mellen ayağı uzun ne dedik de ne bileyim. Bolya inni neme onu da bolya inni neme raken. Onun bir ne hilek min iyimine özüne seyretsin ne hilek seyreden yan toklon o. Ay bariyat bunu aşadan kavu. Elimi boş atır havar tutacağız. Yok ne mi iyim veriyen ben onu son soracağım. Ha onu var ya sen üye şu ayratini imal verem doktum. Ha. Şu önümüzde ne mi kalsa var ya sonu beriyadık. Bu İbrahim üyelerinin şu sankçalarının yumurtkan kavzacaklarının uğra deyip çık, so deyip çık üyelerine beriyadık. Helledi bir yiyadiler ay. Ay sen borsun ne ile adın ne mi sen? Hayt Murat. Hayt Murat. Ha. Oho on üyelerini ataklap imzat alan doğum mu? Yo üyenin ayratini üyeler 20 tane tavuk kolanın için ayratin alam doğum. Yo almalı kendiniz. Ay bolya bana da men nemetmeyin. Yine tavuk keten var sen neyse o tavduğunu varat. Ödara guruluşayan yerleri. Onun bir yankı iyimi yiyen yerleri. Onun yatyan din zalayan yerleri. Neyse o tavuk neyse kattını varat tavuk keten. Oho on yal o var. On yal bir el peşer perk yok ho. Bir ovan tavuk ketegidir de ha uyanı o çöpten batırılıp çıkediler enne o. Bolya das kapsının açarını ver. On das kapsının açarı yok o uyanı simili taralay ağacı koştan keseligini beyleliğini eyleliğini atana gedilip bir şeyle edilayınca neme da o. Mal iyisinin gözünden su içerdi. Sen bunun asker mesleği var ya. Evet. Beydem tavuk saklap bu mu? Onun gidenlerine, şu tavuk ketek çık gidenlerine hey sen bir işaret etmedi mi?
2-3 gün öňünden aňmadym. Ya bir kapyň agdyna hat patlat goýmanmy? Yok o tavuklar ne hat petwot ne sar detsinler. İrden bardım kapyň Yok. agdasak yok. Dinle. Öýdary üýüşip bir jürkülleşip gürleşip ören aňmadym öň. Ay men aňmadım bilmedim onu. Bolýa. Han yekelikde düşen 3-4'lük suratından yeke-yekeden bir. Kimin suratından o? O canavarlaryň suraty. Yok, Üýüşip duranam orada bolýa. Ay ben öz suratyma yok şwaýandy. Sen tavuklar suratını soraýan ay. O tavuklar surat ne etsin onu? Bolýa. İçine yakyan lampan, yaktılandırıcı lampan. 40'lık mı, 60'lık mı, 100'lük mü, 500'lük mü, 1000'lük mü? Ay men olar ýa 1000'lük 500'lük lampana görem o men tek o. Ondan boýaryk tok çekilmedik o. O taýda bar garan koýury. Mellen aýa uzda tok çekilmedik çyraýa goýurdy. Yo ilk şu zatlaryny çeksen tok almaly kendine. Ho sen kelleň nerede? Tok durjak mı olar ýalketekde? Be. Onun nämen 23 minni. Yo we ardyk sanana marap mihmany ol palaw etdik aýyrdyk gene 21 bolmaly. Sen 20'sine mi ayrılmalı kelleňi? Yok. Anık mı? Anık. 2 sani. Indi şunu ayrısın gurrunlar. Ay tok ketek berden barsın zadın bir berrakda durup ikin gelip erik deyip çağırdın mı ya ödün? Urdurup ketege girdin mi? Yo men wara. Elim bıçaklı ketege girdim sananyň aýanyň şapyrı tuttum da wara. Alyk gaýtdym onu. Hay sen bolsun näýle o? Bir höreköşe 21 toňum eliňde kipsen gördüm 20. Ay men olara seredip duram, o gördüm, görmedim. Men onu seredip duram o. Yo emay bilen berden barıp bir 2 sansan görkezmän 20 ýeriňden beýlek geçin ikiňem ýydyma düşdüp dadet gaýtmadan mara. Bular pikir edenler. Ine bizim düşjek günümizden şolar ýary. Hani gele dillesenler. Ay be. Bolmasa ol sen eliň ediversin gördüň ha o. Yo sen wara ýöne tawuklar güne hakaret edip Meni güne hakaret edip oturdun lay tawuklaryny tap bermen. Şu giden tawuklarda da güne barmya bar güne men nemi? Edil şuma da dilini. Bi. Biz janawarlar nämetsin ol. Özüň şunyň oruny bolsaňam gidýär. Ýöne sen mara bir ýanky oto edip bir tawuk ketek gur. Daş kapsy iç açylsyn, daş açylsyn tapaw ýok. Emay bilen tawuk ketek gur. Siýaklandyryjy bolsun. Ondan gitse gelmeň ýani. Ondan gitse gelmeň. Olar ýa tawuk ketek durup guramsoň, o çıra bolansoň, sen gerek gäle tawuklaryň gitmejek belli anno. Yok kapsyn bek ýapyp goýup her günem giýjelerine bara, öýüňde öz işin bilen mort bermäni bar, tawuk ketege habar alyp durmaly. Bolmany onun sapar barmar oň ýani. Ya sen tawuklar tap bermen ýöne maňa gurrun berip oturdun lay. Ay bolýa taňry ýalkan tawuklam gelen ýaly gördüm. Yo şu maslahat saňa ziýan etmez, indi sapar nemedingni. Yok taňry ýalkan. Söyle mi? Maslahat taňry ýalkan. Men tawuklam gelen ýaly gördüm. Bolýa tawuk. Ay adamlarym gaty gören bolýar. Oy täzeil arzulamyzyň hasly bolan ýyly boldy. Hawa, goy täze ýyl her bir öýe bagyt getirdin. Täze ýyl saglykly ýyl bolsun. Täze ýyllarda mehriban arka dagmyzyň halkymyz üçin tutýan ähli işleri rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eziz vatandaşlar, Aldora Mebil, täze ýyl bayramçylygy münasibetli. Yanvar aýynyň 1-ne çelli, öýüňizi bezejek ýokary hili mebillere 50 götürmeçelli arzalaşyk elan edýär. Biziň salgymyz Arry Kuliýew köçesi ajaýyp adam mebil dukany. Telefon belgilenmek 20 71 41 75 44 47. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Türkmenistanyň öňüne İtalyan hünärmenleriniň elçileri. Ýokary hilli täze görmüşler. Tebiýi deriden. Röwşen.
sana pek sevgimi. Bana yar senin sevgin gerek, sana bağlı bu ömrüm. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Ya da yarım sevmeyemesin, gülüşler belin bakmayarsın. Arzularım, hıyallarım senin bilin, sinem artık beni, sen yıkacaksın. Gözlere bakaysın ezirim, duyuyorsun sana pek sevgimi. Bana yar senin sevgin gerek, sana bağlı bu ömrüm. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Gözlere bakaysın ezirim, duyuyorsun sana pek sevgimi. Bana yar senin sevgin gerek, sana bağlı bu ömrüm. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Gerek canım bana, dine ödüm yalnız aşık buldum sana. Yiyeceğim göğeğimni, seni yadlaman görmek, odan sen sevgim. Men balım senle, hem duygum erkim senle. Täze ýylyň tüýsürüňden gutlaýan, hemmeňize arsgal döwlet bereket adabry arzu edýän. Görjekliňiz gowy bolsun. Hormatly arkadaşymyzdan başlyk bolsun, jan sag bolsun. Alp barýan işlerin mudama uğruna bolsun. Täze ýyllar gutly bolsun. Gelin ho, kase gelin kase, yekinci kase alınır. Gülyal kase aymın yasasın görün. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Ne ne oldu? Yaxşı, kase mutlu olsun. Tenke mutlu olsun. Sağ ol, sağ ol. Hey bu kase dağı değerli bu kase ulay. Şeyler kase var ya katüt köşü kase. Yine çay içip var üstüne koyup yani ortlar böyle. Gün soğuk ya da o. Üt köşk mü? Katüt köşü karası durma lan. Ayıp ol, ayıp ol. Tatlık mı? Tatlık kadağın ama yekecesi karlıyordum. Hemmeti geçti var ya. Şeylim neçe? 5 manat. Neçe? 5 manat ne mi? Kımmat. Ne mi kımmat? Bir mandal. Zak. Ey bir manattan kâse vurdun mu sen o? Ha? Sünyal kâse vurdun, badır olur. O kapağını edip, gülyal kuyuğunda soğut dur. Şunu ödün bir mandal verdin. Bak ilersin soğut. Muğla seret. Kâse tatlık mı? O olay. Ne kahır betirdim para. 5 manattan Oraya ne kahır getirir betirdim. beni alyan. Dur. Ne mi? Alyan mı? Yekecimin sat. Sen gördün değil mi? Şunu da üvüm etsem o kâsen ne elektrikten bir tane o gün alacak değildi, gördün mü? Münnemin nedim. Mel. Nesip etsin. Ay bu var ya yünü. Şey çay uyup gün iç verme. Şeyde mi? Hava. Sunyal kâsemin var değil. Hava. Artıklar döveyiptir onu. Vay. Şimdi eyle kâseler munyal soğudun o. He karasmalı. Ol yanırın. Hava. Ne mi? Ne çay verdin oyun? Besmana değil. Ne misin be? Bana ne? Bari 6 verecek mi sana? 6 ver yani. 6 mant ver yani. Ne mi? 6 mant ver yani. Şu kâsene. Getir beni.
Yüzün gözün sıfırını yarın öyle men kasam sıfırı. Näme beýem kasan aldın mı sıfırın botdu. Soğutu işçek. Näme soğuyansa yüreğini ağrıp bar ya mı? Bolsun aymın. Ay sağ ol. Al, nesi Bol, versin? 6 manat bol ber yana. Nesi versin? Nesi Bol versin? bol. 6 manat to. Men 7 manat berýän maňa. Ha? 7 manat. Getir bari. Öttürüp gelegen meni at takıp kase bile kuruşkan parkını bilmeyen sanadan çaynamen su üstte geçiyor da. Biz daha nana gezeniyoruz kaskap. Al nesi versin ha. Ha sen kana. 8 manat berýän men soňa. 8 manat berýän. 8 berýän, 8. Getir bari ko. Ağı tıklam dövdü. Mınan döversin sen nedir varsın. Ağı tıklam deyip sen de kasan parkını bilmeyen sen. Açırnığına ne siber çayın. Uy bu bolon bolsun aymın. Anana ne sivetsin? Sağ olay. Hülyali 8. Bol bol berýän 8. Ha? Geçer. Geçer kadane. Güdün hop edilen gölen öte aladım. Bir kişi tutyanı. Geçer ne? Uy kasan sen ne yaş oğlu ne sen ne kasan ne midin bilmeli. Bizden sen yaşında kap çay içip görmezdik. Şunu da onlar kiçirek kokora deyip bedirirdik beni. İlla çörek bilen malın izni yaptım su içerdik. Hırt duran var. Dur burada da çık. Anne sivetsin. 10 mes berýän soňa, 10 mes. Hey. Uf beden ol. Geçer yelin bile geçer. Getir. Öz elin bilen beri. Sene şuňadyr bar çay uýuňa melli derdin. Baryn ol bar aýagyň beýinde çöküp onu şem moýlan edermiň näme sen bar. Çay diýen ol bar. Getir kawsene maw. Alçak bolsaňyz alyň bolmasa da attak durmaň o. Beýseňiz erteresine dalmaýaňyz. Bizatsın. Bize? Näle bizo? Ay meselen bir pitiklesin kellen. Bolya. Kim köp wagty 3 gedek, şu 3 gedekde wagty diýen uturlýa. Bolya. Men maslaýyn men. O näl? Men maslaýyn. Bolya sen maslaýyn sen attakdyň aýaň. Bolya. Bassa. Tiklemelmi? Pitiklemeli. Hani? 3 gedegem, göre. 3 gedek. Ey, şu taşlı yerine pitikledim. Dursana ağzına ma. Boşrak yerini tikle. Hava. Hani? Taslerini bolya. Hani? Nem ey we Tayni da yerine terede. Nem onun musun ey? Tırnağı var, tırnağı var. Tırnağı var. Yok. Yok ay senem sirrele we ekte premier dolaylar bro. We ekti mi? İkinci pitin vur. Gel bırak gel. Hani koy ver pitigi. Yeni koy verecek. Hani? Gitti. Ey we ekti mi kase sen kulya. O sen ketlen gitayden ey. Çatayon sen o. Bolya. Gel bırak gedek. Hani? Gel ingdon koy. Gel bırak. Karas ya. Karas bırzım karas. Bol sana hav. Çatawarına. Başka değil başka çık. Infonka. Bol. Gel. Ana! Duy dime. Wek dime. Di. Udide. İki wek bir u gedek senki. Gedek senki. Kellani. Näme? Kellerde koşa kelleye sayını berkiş. 3 pitik, 1 pitik dalsana. Ha. Deret. Bu näme diýen ay? Öy, näme? Maşık etken atar. Esa 1 pitik için şunça maşyk näme ara o pitikläýdi aýony? Sen dur. Näme? Käse gerek mi sana? Kâte gerek. Pitiklemek gerek. Al bir son. Ey, alar da oy. Alsın gerek ya bana. O ne beyttin o? Gerek al nesi versin ha. Açadımın ne? Bir sağa kamar bir vurdu. Şu ağırmalımla sonunu. Al sen şu. Onu duranın tağı. Yok. Durustaydı. Dur. İki wek bir u hadawını adın näme? Sari ağamız yendi. Ne diýetsin? Täzelim bilen. Ey sen lan. Barma mağırttım ne? Barma. Ay gül yal kâse battı almalla. Yok gerek ya kem. Ya yan pulunu veren no. Ya ben pulu men aldım o kâseni. Kim aldı? O çağırdı Allah. Ey uttum deyip. Yok men koşma men al kâseni. Ey size men öçürüm tıkaydın da ne berkele mi? Al çağırdı. Gideri. Hekim, gel bidem öz illeşlemedi, vatandaşlanmadı, täze bilen gutlaly. Näme gutlaňyz bajakan gençe? Didar verdi, Allah verdi. Arkadağı täze ýoluklarına okap berýärli. O şeyde. Baş. Bir karar dowlatda täze ýyl bugün. Täze ýylyň gutly bolsun arkada. Bagtyar dowurda galkyn ýar gowun. Täze ýylyň gutly bolsun arkada. Melenamdan dolu bolsun taçaklar. Boş durmasın sallanan çaklar kucaklar. Gül vatana, gulluk etsin gerçekler. Täze ýylyň gutly bolsun arkada. Ýagşydan nişan getirsin täze ýyl.
Irsal devlet kän yetirsin täze ýyl. Şan üstüne şan yetirsin täze ýyl. Täze ýylyň gutly bolsun arkada. İl önamly wakya ertirlerini. Şöhraty beslenýä her gün her sene. Awray mertebeňiz beýgelsin ýene. Täze ýylyň gutly bolsun arkada. Alo. Alo. Ho, alo. Goňşy ho. Ho. Goňşy näme oňatçylyk bu otyrdyň taýman. Hawa otyrna bayramçylyk belliýäs. Ay, şeýlemi, aýtyp eleme. Düşümli bolsun. Hawa sag bolsun, kilerim gutly bolsun. Hawa sag bol tagyr alkan. Ey men bahana gel peziller edindim. Ay şu diýin salyp bermi? Hawa diýin salyp berme, ýyllyda toýnak salýany. Şeýle şäkdi maçly, taglygman şeýler gowlany bar. Peziller edin aýdym ay goňşy. Ay tügeleme. Ýöne goňşy men ýekejär näme bar, haýşym barlay. Gelen onun bir öýdäkilere geldim diýip habarlaşdym bolyn bara. Ha. Sondan ýar habarlaşyp bilemok telefonlaryna da oklar. Her kyn görmede bara. Sol ýere bardy sen ýör telefonda men gurleşdirsene. Yo sen howlukman. Dur ýa gurleşdirmede bara. Solar ýerlerden oklar, solar bara telefonlar onun näsbarat pul salsana oglum bilen öýdäkiň eline. Ay telefona pullur da ara şataýdan salsam geçýär ol. Ayni men diýin zat beren halma var, onu sokatlarly meşgulanmaýyn naw men. Diýin zat beren ýakynda sen şataýda salsaň çaltyrak bar, şo pul salýan ýer sen ýanynda. Hawa ýa var, pul salyp goýber men arkan gurleşeýin daý. Yo gyslanma men boşaşamsaň näme aýtman orda aýdaýmada menim iştirek şuma. Yo iştirammasaň işin goýsan o bular ýal goňşuň günne günäs haşet durana sen ýaklysyň goýda bar algasana barsana çaltyrak. Yo men interaktin bar diýene baraýyn men özüm gyslanly işli şuma bayramçylyk geçirýär. Ýa-da işin goýaw. Aýan soňam sen öýdäkilen ýagdaýyny özüň bilýärsiň hem näi. Näi öýdäkilen oňatçylykmy saglykmy? Oňat. Awa men geçim näil geçim. Ey geçiňem gowy da düýne bara düýn. Ay gün orta çay wagt şo melleňizde aýlanyda hayatdan biziň mellege wekdol. Ha ýöwrenşinçe ýerde barýa da şo ýerlere şol. Hawa onuň iýsem tögitdaýmyn gowunne degmäýin mellegi bulaştırıp ekini arasını içinde geziyordu otladol. He. Tekit oturdum ben. Hawa. Yanıma çağırdım. Ay oňartsyn ay. Begenen röde ýanyna çağıran olam. Hawa gelip bir yüzüme seretde durdu. Onun bir soğan bir kese çayım vardı. Hawa. Şonu verdim. Ona sokka sordu. Ay hezledi üççäli uğraşınca da hatta ol. Ona 2 saat petir verdim. Hawa. İkisine akşam veren ya erti veren yerin barini öz tarafında geçtiydim ben onu. Ay göwüne degmelerle kan beýdimelerle kaning da ýödüň höre köşet güýmäýmede kaning da ony. Höre köşetdim men bar öz melleňizde öz howliňizde geçip aňyrda oýna diýdim bolannyň bir bor diýen ýaletde ýüzüme seretip aňyrlygyny gitdi. Ha. Ay ýöne Onuň aralykda kapy açsam bol şondan geçip ben haýatdan bökdi aňyrlygyny. Ha, ay barýança ýerler da şol. Hawa. Ha. Ay onuň aňyrda gelip ýördi, gurot ýöde gowy. Ay bolýa gowy bolsa bolýar. Hawa soňanyň şol haýaty bökdi, haýatdan hem ol ýanky bir agaç bardy, agaç. Ha, şu agaça durmuş ýa-da agaça haýatdan ýok agaça durmuş oýnaýar da şol. Haýaty bökdi, haýatdan agaça bökdi, agaçyna çür depesine çykdy. Ay sykka barýar da şol. Hawa. Onda şu çür depesine bökdi da ol ýokarlygyna. Ýokarlygyna bökdi. Yo, ýene haýaty düşdi diýjek bolýan. Sen haýaty düşmedi. Hawa nira düşdi. Yere gaçdy. Näme haram öldüm oğul? Yo, şu ağaca çıkanda men elim bıçakla aşağına karışıp durdum. Ha, sen olar ýal agyr habar bolsa, maňa beýdi aýtmalar, la öldü diýene, gutort diýene, geçim şeýle boldum oğul. Yo, halalladyk onu, indi men ýa gaýtadan sen taýinlap aýdaýyn, men ýa gaýtysym bolýar. Yo, men var uzak ýerin habar agyr diýär, beýdi aýtmalar, la özüň bir ýuwaşlyk bilen ýöwrenşdirip aýdaýmalyň da onu, näetdiň ay ony? Indi daş ýerin habar men gaýtadan başlaýyn muny. Gaýtadan başlama, indi bolýar, boljaýys oňat nemeden bolsa bolýar, men ýöne gynannym, gaty gynannym. Alo. Täze ýylla men siziň her biriňize täze üsünlikler arzu edýän. Goý täze ýylla täze aýdymlar ýanglansyn. Täze sunugy deserler döresin. Watanymyzyň ada-wazasy mehriban arkadamyzyň türkmen halky üçin bitirýän işleri dünýä dolsun. Adam iki gezek gelmeýär dünýä. Yaşalan bir ömür yaşalsın sünne. Göňülle kökron, gögünne güllän, balt bagyndan pay içilsin bu ýyllar.
humaygışı ganat berip perinden, herkes rızgal tapsın alın derinden. Güller çıksın hemişek yerinden, göğe rahat ay açılsın bu yıllar. Göğün soğumasın, kış olsun soğan. Yaradan ak yolla yar etsin gova. Gözden nur yitmesin sözlerden doğa. Galam gaşa yay açılsın bu yıllar. Denizlerde kürek asmanına ganat. Her bir yaxşı işler vatana tağat. Zeminne avatlık yurda salamat. Türkmenime şan etçilsin bu yıllar. Täze yılınız kutlu bolsun. Hay, oğlan kime garaşsaray? Aydı vermen. Yarına garaşsa, koy garaşsınna. Sen näl garaştırardın men sana ýylyňdan gatnap näçe köz tozdurdum. Men sana garaşyp bar howuklardy donk garýadym ha. Demin alıp bara garaşdyrýadың da sen o meni. Kıydı olsa näde orada garaşmaly orada degme garaşdın. Garaşyp sen şeýit garaşdyrýadың da görsü wagtdan soň ýüregiňde bar ekenle garaşdyrma. Beýle de bir garaşmak bolmaý. Hay, hoş aýdym dinlän. Hani ýar gelýär. Gördüňmi? Hani gelýär. Onu dinlän aýdym. Hani dinlän. Bu seherler umut vardır. Meger meger men sözlerim yalanmadır yar. Anana yarım bana ömürlerini. Bu seherler umut vardır. Meger meger men sözlerim yalanmadır yar. Anana yarım bana. Senin söýgüň yüregimde, arzularım sen elinde. Bu dünyada balta yetsek yar söyönüm. Söýme dime yürek dine sen diye söyönüm. Bağly sana ömrüm ah bilsedin. Söyön gülüm meni yakma nel belenüme bakma Cana canım yüreğimde men üçün orun yok mu? Umydym senne bari sensiz gözlerim zar-zary. Gönlüm senne gally. Armanım bolmaz sen menin baltym bolaýsaň söyönüm. Cennet, men sığır şeýle bir gowurya, sığır ýetdi, aýdysy gowurya. Täp aýdysykda Tegorýadyň gözüni, gaşyny, zülfüni şeýle bir taryf edýärler. Begedäýini aşyk, häzir şu aýdysy gaýdyny sürne wazı aýdysylamy ýerine ýetirýär. Anam söz mana dime meni beýle derde goýma. Umytlygyn gaýdyp gelir yar. Anana yarım bana anam söz mana dime meni beýle derde goýma. Umytlygyn gaýdyp gelir yar. Senin söýgüň yüregimde, arzularım sen elinde. Bu dünyada balta yetsek yar söyönüm. Söýme dime yürek dine sen diye söyönüm. Bağly sana ömrüm ah bilsedin. Söyön gülüm meni yakma nel belenüme bakma Cana canım yüreğimde men üçün orun yok mu? Umydym sende bari sensiz gözlerim zary. Gönlüm senne gally. Armanım bolmaz sen menin baltym bolaýsaň ah söyönüm. Täze ýylla eneliň perzentler üçin edýän arzuwlar hasyl bolsun.
Sebebi ehli insanı kanatlanan riyan güç ene söýgüsine jemlenenler. Enelere sarpa oýan, enelere hormat oýan, gahrman, mehriban arkadamydyň tutýan belen tutumlary elmidama rowat bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Allah, bir desen. O dese. Gel la oğlum O, ne o hile dese ben boldu, takip et. Heplerden ama degişmeğiniz yönü kattı neme yoğursun diye de. Adamlar yılgarana gülün o. o dese- Yani ideyeler. O gün şotine yedilettiler ha olar. Hani bir de estim de. Yok o dese yadır yine kızıklılar ba. Çıkıştan hava oturun dedi arkaya oturun. Siz baka verin el sarpın. Otur yani ben oturmasın o. Ha. Yok gülü bile mi okta? O ne öyle? Yöne ideyen ne o? Yok yürekten gülün o dese kızıkla. Yürekten yürü için bağırın yönü sokup yönü vaaaaaaah edip. Bolar o dese. Bol ya yine kızık boyuyorlar bak o dese. Oturun. Hava bar oturun. Mağlar, her kimin kutlağı otur. Gel bidem kutlalı. Täze her bir öýde şagan gülküler yatmadan. Täze ýylla edilen arzuwlar hasyl bolsun. Sahnalarda kardeşlerimiz täze kesipleri döretsin. Bereket. Bu täze ýyl döwletli ýyl bolsun, ırskally ýyl bolsun. Täze ýylda siziň hemmäňizde jan saglyk, maşgalaňyzy agdyp ýerik. Şu güler ýüzüňiz hiç hasan bolmadyn. Bolay sen bilen bir yer gitsek bolan şuňalykdary bar. Ýerden geň başynyň öýlem etmeli, ne diýen şuny? Muratcan, men aljiratmasana. Aljiratma özüňe badara var ýa badara. Sen bana şeydip men aljiratýan gyssaýan bolin, men tolgun başlaýan. Tolgun tamam ýüregim çal turup başlaýa. Ýüregim çal tursa da kan basyşym ýokarlanýar. Ana. Ay sen ne ana diýip bar ýaman uğraşdyň sen o. Yok kan basyşym ýokarlanýar öýtgen. Derrüç ölçep bersene. Bol. Nereden alayıp durun şu kanatı ölçen yani maňa da öwretdiň sen o. Bol derrüç bol. Çygylyga gitmeli men derrüç bolsa. Ay sen var şunu öwreşmesin o. Öwreşme, ölçeme şunu. Soňa meni ölçedýän görýän öňe tähel zat boldy. Kino urdaňam şeýle o. Ana ölçeme. Sen gurlemede ölçep bereydi. Garasan. Bol. Koy şeýle. Näçe bolupdyr görmäge de gorkýan meni. Näçe? %70. Näçe? %70. O günne gelýän kan basyşmy ol? Hani? Hani? %71. Näme bir taýajy galle diýjek bolýan. Hawa. Uy. Zıng işlerini okşadadın. İşleyen o yukarı diýsen var bazara gidip bilmerdiň ne alat edip. Şeylemi ya. Gülyal bar girsek ýöne eglenemeň nesdiňmi? Eglenmen Muratcan. Şu girdigim çykdygymdyr Muratcan. Şu girdigim çykdygym. Eglenmeýän. Girdigim çykdygym diýip öýlen gelemezdiňmi? Ýöne girdi gaýtdyň ýöne. Bardatdyr bahalatjak bolupdyrmy? Häzirjek gelýär. Hay. Oňa bilen bazara gaýtma diýsene. Ha, mana maňa da öwretdi o. Näçe? Näçe bolduk ha o. Ay vay. Vay bo. Sağlık benim. Ay nimäni ölçeýär? Salam aleykum. Kan basyşyny ölçeýärmi? Hawa. Ona gaýrat etmeýän kan basyşyny ölçep ber. Sen adam näme gerek goşudatda? Näme gerek diýme haw aýalmyň şajygyrlyk diýip bazara girip gitesen tägmelen ap. Sen kim şeylemay? Osa men şeyleden. Bizim kim şeyle şular ne el bir mende şeyden şular var. Ya şular bilen bir yer çykmadylar. Yok o çykmadylar o. Aýypdylar ha o şu ýolu şu eseňim bolsa aýal bolmasyn ne. Hawa ölçe. Hani? Näçe bolupdyr? Bu. Yo gülýaly. Olmy? %70. %70. Ay men bar bilýän görkezýän zatda %70. Bolmaýan bol. Petrak diýen ana şolam ýokarda. Bilýän usulatlar sen ha? Bilme o usulatlar o bilme. Ýaňlara ulugymda aýalma arasy oturup irkiläýmenmi? Sen. Hawa. Düýjümde hakyk aýalym bazara ýitip gitýämsin o. Ondan bir ýer çykýan öňden. Ey soradım men kin görmedimmi? Hani bir sapatlanır diýe. Ey sapat näme aýaldyr da o näme sapatlanır diýsem. Yo ine meherim diýe men aýalym diýeni uzun boýly, ýetli ganly, gara taşly, ay sürmük jant duran göz, ay bu saçandara ýer süpürip barýar diýdi. Men kin oýal sen kin özlenlidim oňa. Näme diýeni basyrgan turup durna o men. Agalar düýşüm eken o bolsa. Salam aleykum. Wa aleykum. Salam aleykum. Näme oldu? Şu helen ver burada ölçep durdunuz o. Ha ne ganasysyň ölçýär. Şu ganasysyň ölçäýdi ha. Ey näme men lukman o ýana? Bir bazar çödürün üstüme. Aýalym ýerkitdi bazara. 7-10 mutkalarına girişler çıkanağın tamam. Gördün mü? Sen näçe de girdi? 5 mutkalarına girdi. Bey men ku kene 7-10 mutkalarına girdi o.
Ananı. Gözüm kara çımcık bolup dur. Kara temirler üstü. Hey! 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 Ne oldu? Hey! Ne oldu? Hiç adam yok lan yönü. Ey olur yardat yok o. 240 ne olmuş o? 240. Hava. Ey vay. Asıl diyana gözümde kara temirleri var. Hiç adam olmadı öğrençmiş zaten. Estin mi? Bu yalak bol yara oğlum. Leğen men ayalım ya, bazara giriyor ya. Girene bir hayatiyeti var o. Gön gir ya, bakalat ya. Onu al ya. Onu ağır başına da var ya, aylan vaylan. Hava. Var ya, sodat bağ orada bakalat ya. Olardan orada getiriyor da bunu tavsırıp, onun yamasan onu almak gidiyor. Bey, bey. Sen ayalığım olur ya, hayatiyeti var mı? Men ayalım ne hayatiyeti var mı değil mi? İlk bazara gir ya. Hava. Gir pemme da bir satırgın gork gidiyor. Hava. Son idine gaydiya da bakaladık gidiyor. Hava. Son teyden 3. ödem gelip yankı baştak bakaladan al ya. Ay sizin ki yağı şeken o. Ha? Menki bir yerden gir yana. Ağır başına seni yüklen git yana oğlum. İzin de men töle vaylanıp görme lan o. Bata gerek deyip şeydi vaylanıp gör. Apa prosunu giy ya da suğrata düşe on çıkarı onu giy on çıkarı magazin bar magazin o aylam çıkıp gör ol dükkanın içinde. Onu iyiydi arabalı tırkak gele ya. Hava şeyde yara yönü o. Ay o oranı baktın o gelse ol yara usul o. Ay gelse ol ya gele. Diktir. Tədilin kutlu olsun. Yaxşı mı edelan? Bu mu? Ne edelan? Sağlık mı? Ay ya sağlık. Ne monla yüzün gözünden ne tane Oho, üydeki hel bağdara irkitse. Gelmede ola ne mi sağlık mı kara? İyilik mi kara ola? Eyda yigirip bakayım. Ne adam sen o? Adamın zehresini yer o ayal bağdarı. Bağdarı yemeğin ayal var mı? Sulama ayalları bağdarı. Ha gelen ok vaktiyle gelen ok diyen iyilik mi kara? Getir verin elini. Ne mi da o? Getir verin. Ne mi da o? Ayağın gelmeyen ayıp ver yani datçı. Hani? Yine. Ne mi da o? Kanıtsın çeye kanıtsın. Hani gör. Mine gelinir. Girdim çıktım deydi mi? Kapçı koşut kayda hepsine girdim çıktım deyip ne elden o? Abolmana bayramçılıkta kapçı koşutmasan olmadı. Karısının kanıtsın çeli. Yine. Ne mi? Ana. Ben başım aylansa kolyam lan dur. Yok. Dur ay başım aylan. Doğru mu son o? Yigrim ortak dur. Ona el başın aylan yaray. Yigrim. Hava. Ha kovca deret. Uye o sağa da geçiptir dur. Ne? Başım aylan ya. Dur. Kovdalo men yağdım. Hiç adam dala 314 dur. Ne mi? Ne mi onu? 314. 314. Ha, o ya onunla ol ya. Nok edip durmadı yürü. Nire? Bahar vaktim allım lağı. Vaktim allım. Gör hani. Ben bahar vaktim allım gör. Senin mağa dövrettin ne men barda dal. Burada çık gidemir gör teri. Mugayala Ana gele o men ki ay iraktin gele o üydaki. Gel. Hey formelan ayalımı öldüm gözüne çek gidip. Doy täze ýyly ähli türkmen halkymyzyň öz ýüreginde beslen tüýji arzuwlaryna ýetsin. Ýurdumyz parahat bolsun. Biziň ähli türkmen halkymyzyň arkadagy Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun. Watan üçin, ýurdumyz üçin alyp barýan bähwitli işleri mundan hem rawaç. Men täze ýylyň gutly bolsun. Sağ ol sen kim? Vay Murat. Näme oldu? Men varas täzeyle bir goşuk bilen gutlasym gelýär, bir gutlasym gelýär. Gutlasym bilen gutla berden gutlama diýen var, şunça da bar, näme gerek? Vay Murat. Ýöne bara bir ay menen ýa tutan goşuk ýadymdan çykaýdy da. Ay ýadymdan çykdy diýip ýa tut gelmelekenin de o uzun ýalak günde. O zaman aýtdyrlar sunuňyň duasy asyz demek diýipdirler. Onu Otur dinledi. Onu ýöne gutlaýyn Murat. Ha o şeýle gut. Gutlamasam açma otaryp barýar. Bol gutlaýyn. Hemmeňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmeňiziň saçagyňyz bereketli bolsun. Ana. Täze ýyly hemmeňize dörejili üstünliklerini arzu edýän. Toy bolsun, yaşlarımız söýüsine goşsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý täze ýyl her bir ojaga bak getirsin.
Zana zana zananım sen menin kararım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Gözlerimin çırağı boynu cennetin bağı Coşuğuşun ummanı karkıyla yerle beni Başıma teze deyin yönü sinsine deyin Dinle barın aydayın Zana zana zananım sen benim kararım Zana zana zananım sen benim kararım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Kara gözüme karap ne diyeceksin bu ne yarap Kara gözüme karap ne diyeceksin bu ne yarap Saçların bağın orap gelsin mi sana yörep Gelsene tenke buzanım Zana zana zananım sen benim kararım Zana zana zananım sen benim kararım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Munna varım Tenke bozanım Adatsa. O dönmedi. Men şu täze ýylyň gelýäni şeýle bir begenýän, şeýle bir begenýän. Ha. Edebi. 30 dekabr men dowlan. Oho! Mana howatlar gelýär. Dönmedi. Onu dönmedi. Bir de fowgatlyjy barar. Doğranlygydy. Barın gap hatsyk. Bir de bir palaw işlerdik da. Täze ýylyňyz Kutlu bolsun. Öýüňizde dama gül kıyanlansın. Gül kıyıngem iki tane katı kovu bekliydi var. Bira adam ören şadiyan oluyor. Hem bağıtlı yaşıyor. Gülyan adamın ömrü uzak oluyor. Uzak yaşıyor. Yine de bir etsek arzum öýüňizde dama abadançılık bolsun. Hurmatly kahraman arkadağımızın ömrü uzak bolsun. Canı sağ olsun. Mıdama gülük gezelin. Çıkalayan kıydıma tüyuğatını yazdım oğlum. Neyle koşuracağım bile makta. Ya hükman bir bakana tap ya. Ya hatın yüzüne atır deyip beraydın mı kamay? Yok lan onu da bir bakana tapar lan onu da. Koltuğu ara men şunu. Çağılın eline tüyücü verip öyüne uğradığını kaydayın. Doğru değil mi o dece? Hazır. Acım. Ayo sen nel. Neme? Uy. Gel tıra Ay ya. oğlum, çağırıpsın geldim, aydıver. Täze ýylyň gutly bolsun Mehriban. Senin täze ýylyň gutly bolsun. Şonu aýdaýyn diýip çağırdın mı? Yok neme? Men sana bara uzak gece yatman. Tüyuğatını yazdım. Alsın o kayda. Ay oğlum, men berde. Uy. Ine. Vay, hatın mızıklagy da oğlum. Neme de şu ılgak geldim de sen yanına. Yetişecek olup. Özüm çeýnelenle näme mal ýatakda ýazdymmy? Ho mal yatakta şu. Hiç kim görmesin deyip bu kılıp şu tayda yazdım. Adı... Vay. Adı...
Ayoglan yöne büdüdünk adüdünk olup durlaby. Gözümdägi dögül küttüle. İtjannakdan ýöken ýaly hatyňa düşünemok mene. Özüň okamy. Ha, özüm okaýynmy? Ha, bolýa. Nime? Salam haty. Şonça tadamy şo taýda. Ha, u yo. Salam Mehriwan. Salam mençe. Ha, men şu haty ýazmak bilen öz ýüregimde lowlap tutuşan söýgü oduny saňa ýetirmek istedim. Anhayny ençeme wagt bäri söýgü odu günüme goýanok. Günnüz oturdunok, giýje ýatyrdanok. Dur. Ayoglan, kim oturdanok? Kim ýatyranok? Ýygyňa düşüp berenmämi? Ýürege düşýär diýjek bolýarmy? Ha? Nime Mehriwan, şunu özüm ýazamda da şunu halamadım da. Halamadyk dadyň maňa okap bermelmi? Yok, halamasan var ya pozaýyn. Poz? Bor, pozor ne hazır? İýdin okaýynmy? Oko? Ha, bolýa. Sora ýarym. Şol sebäpli şu haty ýazmaga mejbur boldum. Kim mejbur etdi? Men mejbur etdimmi? Ya başka bir mecbur etdimi? Ha? Ýazasyňam gelmedimi? Ýok, nime Mehriwan gaharlanmasyna, halamasan poz koýaryn. Bor, ýugoşrak aýtsaňam bolýarly. Ýygyň okaýynmy? Oko? Ha, bolýa. Nime Mehriwan? Men şo. Ha, o stadiýatdyň. Nime? Sen buğday renkli ýüzüň. Kim buğday renkli? Men buğday renklimi? Ayoglan mektepde koýakak akça pampadam diýädiňle. Men nädip beýle buğday renkli bolaýdym, ha? Yo, Mehriwan, bir jorulaň arasynda okanda kimsin ýaly üstüňden gülmesinler diýip bara bir ak kagyz diýip ýazyp durmaýyn da bir renk göräýdim. Halamasan pozaýyn. Poz? Bor, ýugoşrak aýtsaňam bolýarly. Ýygyň okaýynmy? Oko? Ha, bolýa. Nime? Sen okorodek gözüň. Kim gözü okoro? Men gözüm okoramy. Ayoglan onu men ýüzümde bara gözden başga hiç zat ýok da okoro ýalbata şeýlemi? Yo, Mehriwan gaharlanmasyna, bolmasa käse dik goýaýyn. Şolor ýalyk taňja kiçijik gözüm many men, ha? Käse dip. Halamasan pozaýyn. Poz? Gapçanak tanap durmady. Yo. Adam niwem ýa sotaýdynny? Gow elsermi? Nime uy, bo ýygyň okaýynmy? Oko? Ha, bolýa. Nime Mehriwan? Men şo. Yo, stadiýatdyň. Nime? Sen derekdey boy syratyň. Kim derek goýly? Men derek goýlymy? Gaýu, ömrümde derek gördüňmi? Men şolor ýalak boýummamy? Kimi gödüňe getirip ýazyň? Ha? Haýsy köçede ýaşaýar? Haýsy howada ýaşaýar? Yo, Mehriwan gaharlanmasyna, bir jorulaň arasynda üstüňden gülmesinler diýip bara bir kiçik goýlyp ýazmaýyn idim da bara. Uzaldan olaýyn, halamasy pozaýyn. Poz? Boro, ýugoşlakda bir gezek bir pozaýdyk göräý. Men olar ýal sujarman halamaýan. Bor, ýygyň okaýyn. Oko? Ha, bolýa. Asta ýörep seýkin basyp ýöreýsin. Kim asa ýörýär? Kim seýkin basýar? Menmi? O men ýöremde goňşymyzyň itleri ýyzymdan ýetip bilen oňa seni aňyrda dur. Ha? Asa ýörýär, ha? Yo, bir maşinanam gatygy diýip ýazmaýyn idim da halamasan pozaýyn. Poz? Boro, poz ýa-nädir? Wagt pozmagyň zatda döretmek kyn. Döretşin şo dämi? Ýygyň okaýyn. Oko? Mehriwan. Men şo. Ha, o sen nime Şonça şawamy şo taýda. Yo, şu ýerde bara tolkunatýan taşlaryňa ma diýip ýatdym bolýan. Inni men taşlam tolkunatan ok diýjek bolýarmy? He? Sen meni taşlama da atjakçak bolýarmy? Yo, borly gaharlanmasyna, nime Mehriwan, halamasan pozaýynmy? Poz? Yo, pozma. Yaz. Uzun yere yetip duran taşlar var diýip ýaz. Her taram barmak ýalyp ýaz. Ýüreğine de tolkunat ýa diýip ýaz. Ha. Ýazdyňmy? Ha, oňa gönü ýazdym men. Kelläý beýne ýazdym onu. Näzere? Uzun yere yetip duran taşlar var. Her birim barmak ýaly. Özüm her gezek ýüreğine şeýdip tolkunat. Ayoglan, ylgamda diýemok, ýüreğimde diýer. Ha, ýüreğine. Hawa. Düşnük Mehriwan. Bundan galanny alyp galanam goýbermeli. Ayoglan. Dogry düşnük. Inni sen meni şu iki fetur üçin çağırdyňmy, he? Ayoglan, şu inni gaýdyp şolor ýal bolgutsat hatyň ýazaýsaň, onu näme diýjek bolsaň, gelle ýüzüm aýt. Bolly. Mehriwan, men elmi dama sen özüň aýtar. Men hiç sen ýanyndan aýyrman. Elmi dama men sen ýanynda borun. Men şonu aýtjak bolup aýdyp bilmän urdum hällen. Ayoglan, näme çüýlendiňmi? Elmi dama ýanymda borun diýip dursaň. Ýanymda bolla. Bolýarmy, ýör gidelle. Ayoglan, näme ýüregiň ýarylyp barýarmy? Toýdan soň bileje ýörärse? Bolýar, näme ýörnü men ýygyma düşdä gidelle. Ýygyna çürp barýar diýerlerde. Onu men sen ýygyna düşdä. Ýygyna çürp barýar diýerlerde. Onu gol tutuşup göräýdi. Towa, ýylgyň görse näme diýer? A men näme etmeli onu duran ýerde uçaýynmy? Uçma. Bar bir kanatyň ýoga. Dur, pikirlen. Soň aýdarsyň maňa. Pikirlenip çık. Ýüzüň pikirlenjek emekden oga. Pikirlen.
Men garaşýar. Mehriban pikirlerim. Men şu täzeyle ejemi sağçylyk uğradyp, şu täzeyle toyma edýän, hem bägidem toyma çagyrýan adamlar. Vay Azat. Azatsan sen niye oğlum? Ha, odaca, nätte, odaca, goýda turýarmy? Oğlum goýmýan. Ay kän bir goýum däl Azatsan. Kän o güldürü bilen doğa. Yan qyzykly çykyşlar bolla, odaca. Wa bollu bolýny ýony çala ýerse daýalar daýany. Onu da gülüp bilmedinmi? Yo güllüm menem, güllüm arasynda. Şeýlemi? O käbirne kän gülüp bilmedim de. Men özüm çykdy ýana, özüm çyk. Başardygymdan özüm çykdy de bir gowçadyr sahna oýnap bereýin. Ola tüýt gowur ýa odaca. Onu bir gow gülkül oýnmy? Ay gül sen bolsa goýda bir. Görürlermi? Onu kardeşler odacaňa çykysına tomaşa edelim, bolýarmy? Hawa. Başlyny odaca onu. Sen hani Murat. Murat. Gel Murat. Murat. Han getir. Näme etmeli? Muny men götürmeli şunu olynym. Uy, näme mi ol degisme oýnalmy? Hawa ikimiz degisme oýnaýaly Muratsan. Kömek edäý maňa. Yo bor kömek eder. Hay degisme oýnaly. Hay seni. Ho näme wara men toýu diýana toýu mara. Uy, epenni mi? Epenni. Hawa. Ay odaca kän oýnadygan o geçen edem şu onu kedem şu ýöne şol tuğunun gülmän. Ya gülmän dururlar mı? Ay gülmedi. Gülürler. Oynak görenen. Bolla. Bolla. Näle gelýär şonu? Şonu var. Men birinji gelýärdim o. Kim? Men. Yok. Siz soňundan gelýäňiz. Yok soňun. Ha, howa. Hawa. Ay, hatiramdanım çıktırtam. Be şu degisden yaman edil bolýar. Be kim bilen degisem kämey. Şunu degismesilen ýürüýdi. Bäsesi wadi şu bäsesi näme degismek istem kämey meni. Ona oýnadyk, ona o degismeni aýtyp berdim. Birine soradym kimden? Ay Allah'tan toyu bir geçağa layma. O zece salam aleyküm. Ne nira bu ayda paryan. Vay sen Murat. Hawa. O umcan. Ne mele o zece ne me wasilin wastesinin Vay düşnükli devaysana. Wastesinin wasi geçirliydi ya. Wasilin bästlesi gimi. Hawa ana. Hawa. Goýdygyny. Menin bir degiş metaýnadım mun şol var ilk siz aýdyp bereýin. Hawa ayt. O zece. Mun goýan ýerde men. Hawa goýa. Arkaýyn aýdar ýal. Hawa. Ne mele ol degismi epenni tanýanmy epennini? Epenni? Hawa. Uy şon kitabamy. Ana. Bolli. Ana. Suratymma kitabını. Esek. Kawa terslikkäne mutlu. Matama terslikkäne düzü oturun. Hawa. Terslikkäne oturun. Hawa ona yaman gurku olmadı. Epenni burun var, el buru qorar buğdaylı gelýän eken. Hawa. Böňünden töňe çykypdyr. Töňe bitirip ýekdi aňyrdan aýaly gyrýa. Ey epenni, eldak buğdaň dökäýdiňmi diýe. Ey buğday dökmek, o Quran tapamak diýe. Epennin gözü kördäle. O töňäni ortarda kim oýdy kawy? O dece, sol gülünýän ýeri sol. Niresine ulayın men beyri serlip ýatsa gülüp bolma. Zeret epenni bir qorar buğdayly gelýär. Gelýär. Böňünden töňe çykypdyr. Töňe bitirip ýekdi aňyrdan aýaly gyrýa. Ey epenni, eldak buğdaň dökäýdiňmi diýe. Ey buğday dökmek, o Quran tapamak diýe. Onu dökän buğdaýlary çöpläpmi? Çöpläpmi olur? Ne çöplep otay yazılmadık ne ettin ay özece? Ne bileyim ben ne? Bir günü yetsen bolýana. Yo niresine ulayın bir adam serlip ýatsa bolma. Elimize yatırırna. Şonu gulay bolýamy? Ha o nämesine ulayın? Ene, ipini bir qorar buğdayly gelýän ekeni. Ýöňünden töňe çykypdyr. Töňe bitirip töňe nähil çykýar? Töňe aýagy ýoga. Töňe ýatyr, hoýun ýatyr şutaýdy, ýatyr töňe. Aňardan gelýär ýanky. Oňa ýanky näme bitirip ýykylýar töňe. Aňardan mokora, uy näme aýagy. Ay epenni, eldak buğdaň dökäýdiňmi diýe. Buğdaý dökmek seret elronur. Ele seret taýyn bol. Ýatdy gülmelsiň. Buğdaý dökmek ýöne Quran tapamak diýe. Näme boldy? Onuň o koros tigirlenip gidipmi? Nire gidip dur o koro. Epennin ayağına kıyırın son ayağı kıyırıp yankı töňe. Buğdaylar çöpläpmi buğdaylar? Kow epenni bir okora töňe getirýän ekeni. Aňyrdan o koro kıyır ya. Ya epenni. Ona bir okora töňe ýere dek gördüm diýe. Ay oğlum o Kur'an içinde de var. Töňe sygarmy?
Gül ne yiresin o güleyin ben. Güleydin o ne? Yo gülcek yani gülür yani yeri o. Ne yiresin o güleyin ben. Onunla ne delli? Ha. İpini hissat getiren oken. Hava. Hissat yok elinde. Yolundan hissat çıkmadı. Hissat yok yerden öyle bütürep hemen üstad yıkılmalı deyip şey deyip çıkan yıkıl ya. Ağırdan ama ayalga yıkırmandır. Ben ne deyip tövmandır. Güleyen ne ettin mi deyip. Yo gülcek gülür yani yeri. Gülmeden gülme men adır var. İpenliğini ayağını töngan getirip suratlanıp güldürmedem. Otursana hiç mi gülün o ana benim mutsum. Mehriban adamlar, hormatly artistler, medeniyet ve sungu dişerleri, mehriban vatandaşlarımızı, hem beğenidi, edil, mehriban hem kahraman arkadaşımızı yetip bilen, täze 2020 yıl bilen tüytürökten kutlayan, dünyadaki ähli goglukları ardı ödeyen, täze yılınız kutlu olsun. Mehriban adamlar, edil illeşler, täze ýylla tiziň alkyşly gadamlaryňyz has batly bolsun hem udawa gitsin. täze ýylla siziň ömrüňizi arasda kalbyň törüne dören ýüregiň her urgusyny edilleňiziň, mehriban ene atalaňyzyň, mukaddes watanymyzyň adyny gaýtalaýan, içi köýli ojor kimin köräp duran hakyky söýgüňiz bedetin. Täze ýylla siziň söýgüňiz söýgülere, ömürlüğüňiz ömürlere, ajaýyp häsiýetliňiz insan dünýäsine nusga bolsun. Hemişe aşygyňyz alçy bopsun. Goý ilmi dama, şeýle ajaýyp zamanada berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen halky üçin zähmetini gaýgyrmaýan, bizi bagtly durmuşda ýaşajan mehriban, gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutjan belent maksatlary hemişe diňe rewaçlyklary betlensin.